Bir adamın ýene bir adamdan bir miktar pul algysy bolsa, bergidaryň özü aýdyn wagtynda bermän muattar edip görünmese, indi şu algydar bergisini zekattan geçse bolýarmy ýa bolan ýokmy diýip soran ekeniňiz. Bu sowalyňyzyň jogaby şu bolýar. Bir adam ýene bir adamdan algysy bolan pillatynda algysyny alyp bilmedikligi jähatinden ony zekattan geçecek bolsa, zekattan hasap bolmuyor. Çünki zekatta temlik şert, mälik edip zekat bermeli bolýar. Böyle temlik gelen ýok. Munda raýhal we hile şer'an şu bolýar. Näçe miktar şol adamda algysy bolsa, meselen 50.000 algysy bolsa, 50.000 ýene hem bir nakt pul soňa bersin zekattan diýip, ana şol zekattan diýip hasaplap bersin. Ol adam kabz edenden soň şol bergidar 50.000'i kabz edenden soň indal bermeniň algyny ber diýip ondan soň algysyny alsyn. Hem algysyny alar hem zekatyny berýär. Wallahu alem we ilmuhu.